Ukrainada yaraglyk harbiýler Ortiýetiň baýdagyny galgadyp, ýurdun günde orunda ýerleşýän Slaviansk şäherine bardylar. Harby ulaglaryň üstünde oturan yaragly adamlar ençime günäri separatistleriň gözegçiliginde saklanýan Slaviansk şäheriniň häkimliginiň öňünde durdular. Käbir maglumatlarda bu harby ulaglaryň separatistleriň tarapyna geçen Ukrain etkerleri digaýdylýar. Pakistanyň Khyber Pakhtunkhwa vilayatynyň hökümeti 20 000 garyp çağany egin eşik we ayakkap bilen öpçün etmek boýunça proýekti amala aşyryp başlady. Programmanyň birinji tapgyry Peşawardaky çağalara niýetlenýär. Döwlet resmiýetleri programmanyň vilayatyň beýleki ýerlerine de ýaýbanlandyryljagyn aýdýarlar. Aziýanyň Ötüş Banky Awganistanda ykdysady ösüşiň geçen ýylda 3,13% ýyzy gaýdanlygyny aýtdy. Bankyň ýyllyk hasabatyna görä 2010-njy ýyldan bäri ykdysadyýet 9% çöküpdir. 2010-njy ýylda ýurtda 11,9% ösüş bolupdyr. Bankyň Kabuldaky wekilleri ykdysady ýyzy gaýdyşyň esasy sebäpleriniň owu hojalygyndaky we tenagatdaky kemçilikler bilen baglydygyny aýtdylar. Ortiýetiň Sankt-Peterburg şäherinde jaý gurulşygyna pul ýatyran raýatlaryň topary aşlyk eglan etdiler. Bu aksiýa 240 maşgalaryň agdalary gatnaşýar. Bu maşgalalar 10 ýyl mundan ozal jaý gurulşygyna pul ýatyrypdyr. Emma gurulşyk kampaniýasy özüni bankrot diýip eglan eden soň jaýlaryň gurulşygy tamamlanmandyr. Ýakynda şäheriň resmiýetleri jaýlaryň gurulşygynyň tamamlanjak wagtyny takyklaşdyrmakdan boyun gaçyrdylar.